Ýaşulak boldy halypa. Umuman nähili? Iş gowy bolupdyr. Gowy bolupdyr Nazar klip gowy bolupdyr. Hem toýy görkezýäň hem klip-da. Sag bol. Ömrüň uzak bolsun jigim jan sag bol. Bagşoý saňa da aýratyn sag bol. Sag bol halypa jan. Ýagşylar sag bol. Bilen Saňa sag bol. Bilen anam üçin sag bol. Parahat diýen kim halypa? Ýa ýok. Öyle. Reklamasy gidýär ýöne kän özüni görkezenok. Aý, tamam, doýdy adam. Nesip bolsa, bundan dönüp ýöne her kim soraýan nesip bolsa ýazar. Nesip bolsa indi halypaň toýuny sowduk, Alla ýol berse, hawa, indi müňden birini ýakynda sanlyja günlerden ýazýas. Ondan soňam dört-bäş aýdanam çykarsak, ondanam üç-dört aýdanam ýene-de agtyk toý diýip başlar. Dogry dälmi? Toýdan toýa atmaly. Nesip bolsa halypa bilenem ýakynda kän-kän Reklam, reklamalar diýen täzeliklere garaşyň hawa. Bajalar näme gördüň? Gowy, gowy bolupdyr. Gowy. Meniň bajalarym gowy. Agam salowmaleýkim. Bärde bär. Waleýkim essalam. Näme boldy ýygilikmi? Eý bilemok ol sürüp barýadym ol birden bir zada boldy. Düşünýäňmi? Ýagdaýyňa düşünýän. Ýo. Şu maşynyň ýagdaýyna düşünýäňmi? Aý ýo. Bu maşynyň ýagdaýyna men düşünýän ýöne bular biziň ýagdaýymyza düşünjek maşyn däl. Nesip etsin özüňe. Bagasyna seretmän aljak bolsaň wagta seretmän işle diýdirýän maşyn-da. Aý näme bolsa durdy-da ine. Durdy. Durmagam yza gaýtmak diýýä-da. Eý bir tanşymyň sözüne üns berip oturma. Andy bagyşmaý. Aýdymçy ýigit bolýar. Ine şu açma maşynda seň aýdymyňy diňläp gelýän TikTokda görýän men seni. Şu wagtam diňläp gelýän. Oh my love sen meň diýýänim, men seňki. Şol aýdymy diňläp gelýän ha. Ýok, meň aýdym däl ol. Aý 5-6 aýdym bar içinde. Bazyň soňunda we öňünde bir ýerinde. Awa, neme bagam, toý ýagdaýy nähili? Şu maşyn barada gürleşäýeli-de. Ýok bir neme öňümizde bir üýşmeleňjimiz bar-da, toý ýagdaýy mugt gidýänmi? Mugt barýas, hawa. Sizi nädip mugt getirip bolýar? Aý, tanyş bolsak barýas. Tanyş bolsa, ha? Hawa. Onda gel tanşaly-da, meň adym Ýagşy. Arslan. Barýarmy indi mugt? Aý, bolýa, indi näme indi özüň iş aýdyp bileňokmy muny? Aý, men-ä diňe sürüp bilýän-ow, bilemok. Aý, diňe sürüp bilýäniň-ä sypatyňy aýdyp dur-la. Näme, göwnüme degjek bolýaňmy? Göwnüne degim ýok win-kody okadaý jigim bormy diýer-a. Näme? Aý o-da bir tanşymyň sözi-le üns berme. Menlik näme kömek indi? Inim bir edibilýän bolsaň-a kömek ed-ow, bolmasa ýoluň bilen bolsana gaýrat et. Agam, men seni şu maşyny iki minutda düzetip berýän. Senem meň maslahatyma iki setirjik düzüp berýän. Gepleşdikmi? Gürleşdik bol. Meň maşynym görýän könedir ýöne at ýaly çapyp durandyr. Seň maşynyň täze ýöne Eşek ýaly gitmän dur. Näme ýag guýýaň? E şuňa näme ýag guýýanymyzam bilemok, oglanlar guýýar. Bilemok-da men. Şuň ýaly gowy maşyna, şuň ýaly gowy ýag bar. Jimoil guý, bäş minutda at ýaly çapyp gidýär. Jimoil? Niräň önümi Jimoil? Türkmenistanymyzyň önümi, öz önümiz o agam, ýerli önüm. Jimoil guýsaň düzelýärmişin mundan maşyn. Seni toýa çagyranda nähili üýtgeýär toý? Şoňa şu ýagy guý, edil seň toýuň ýaly atylyp gidýär. Al guýaly. Ökdäni işleri tanydyr, bolmasa seredäý granata. Eý, tüweleme, sesem üýtgedeý muň, eý. Indi meň ýaňky diýýänim diý-dä, ikileterjik. Jimoil, herekete dowam, gidip otyr. Hawa-la. Eý, dur. E, seň ýaman ýüzüň tanyşlaý, men seni bir ýerde görýäne meňzedýän. Aý, ýok, sen meni görýäňmi, men linkde oturýan agam. Ha, meňzedim, meňzetdim öýdýän birine. Neme? Men seni tanadym ýöne indi. Ha. Sen ýeke media şow. Jemal gidip otyr. Sag. Bolşoý, şu dizel ulumy, göwresinden ulumy bir göräýme. Ýagşy, biziň göwrämiz ýaly göwnümizem uly. Sag boluň aga. Abraýyňyzam şon ýaly bolaly. Abraýyňyzam, sungatyňyzam, hormatyňyzam. Essalawmaleýkim agam. Bu gün Ýagşy Show Production bilen Gülzeminde ýene-de bir ajaýyp toýda. Döwranam full full gruppada bu. Dawayçy, rabotaýym. Kreslo näde? Ha? Kreslo näde? Gülýär. Giden zat üýşüpdi-dä, giden zat. Agy, jaň edip göräýsemmikäm? Alo, Gybat hanymyka? Hawa Gybat hana. Dört heleýlik boş ýeriňiz barmyka? Ýo ýo dogan hemme ýer zany içma heleýlerden dola. Haçan boşarka? Aý dogan şu indiki hepde zat habarlaşyp göräýmeseň. Wiý ýogsa-da töhmethanamyz-a boş. Hawa, Hudaý saklasyn, eli boş gelenem bar, elleri boş gelip, on paketli gitdiler. Ýo, boş konwert getirip gatanam bar, kimdir öýdýäň? Men-ä şo boş konwertiň birini batyrypdyr öýdýän. Şo hemişe şoň ýaly oň-muň toýuna gidende boş konwert alyp gitýär, daşyna at ýazman ýa-da bolmasa içine 200 manat salýardan. Soň aýlar işe girdi hurma kafede işleýär dogan. Eý sen işden kowdurýaň men seni muny ýaly zat üçin almadym. Otursana. Pul üçin geldiň dämi? Bu Hawa. niyeti bar, eý bu niyeti bar Gowy geplese özüň arassalaý. Gaýnan kartoşka şeýdip arassalanýar. Şeýdip arassalanýar. Şo on bir restoranda işledim, şon ýaly edip arassalanýar. Seret şu powurlaň haýsy şeýdip telefonla Hiç sen menden üýtgeşik arassalanak şular. Şoň Bu üçin ne çaýyň ne? Getirsene. Eee. Süýji getirsene bir ýerden. Sen meň ýüzümi gara edersiň, seret bolup oturyşyma. Ýör tur muny özleri arassalar, ýör. Nirä, nirä? Ýör aňryň. O çörekgülden ör kime barýar? Men tozar klasdaş. Çörekgülden ör kliente barýandyr-da. Kime gidip barýaň bu? Meň adyma ýazdyr kliente başgasyny ýasat toza. Kliente diýen bolup, klientiň menden nirsi üýtgeşikmişem? Bular meni tananak entek. Ýa bismillah. Dünýäni iýip bitmejek bolsa kuhnada işläp näme edeýin? Men sogan kartoşkany öýde-de arassalap bilýän. Batyrap soňky döw ýaman jynymdan düşýär. Başlyk gelse şonuň ýanyna girip çykaýyn men kabinetde. Klasdaş! Bir mirinda alsana. Näme işläp otyrsyň? Näme işleýäň? Eý, kimiň kimiň döner bu? Näme? Bir klient bar eken, adyma ýazdyrdy, miýeýin klasdaş. Başlyk görse ikimizem ýok etýär, näme? Seni ýok etýär başlyk. Men ýaly işläp tapsa maňlaýyna sesi goý döneri. Savaş taýla. Men ýaly işläp tapsa hezil etsin. Aý Nurtäçjan biziň beýle gitsek ilişkimiz uzak dowam etmez gülüm. Herimiz kendi ýolumyzy aýyrşarys biz. O nähili kendi ýolumyza? Sen Daşoguzda men Mara Nurtäç. Diňe özüň bilýäň-ow sen-ow. Nähili özüm bilýän? Çöküşdak men saňa gowy panýata bereýin häzir. O nähili özüm bilýän, o nähili özüm bilýän? O özüň bilmeseň şeýdip ýörersiň bu Nurtäç. Gözi bar, dili bar şeýdip zadyny gijeňläp asym-asym edip ýören barmy? A meň nämäme gözleýsin? Şeýdip asym-asym bolup ýörsüň, bir gün ýatyrkaň barmagyňy ýolup boýnuňy sowrup giderler, bilersiň onnoň-ow. Şeýdip asym-asym bolup ýören barmy? Pul ýitirip gördüňmi ömrüňde? Ýok. Hiç kim aňsat-aňsat pul ýitirenok, ýöne telefonyny, gapjygyny, şuny ýaly uşak-tuşak zatlaryny ýitirýän adamlar kän. Sen bir ýitirenlerden bolma Nurtäç, aýyr, aýyraly bulary, aýyraly. Dogry diýýäň, men bulary aýyraýyn. Aýyrmaly, aýyrmaly, aýyr, aýyr. Aýyryp otyryn-a. Nurtäçden düýbünden aýyrmaly, düýbünden aýyrmaly. Düýbünden nirä aýyrjak? Ana, men tanyşan günümizden bäri şo nirä aýyrsak galk diýip günde TikTokda haýsy gyzyl çykynmady alýar diýip gözläp dur. Altyn aý boldy aýyrmaly. Hemme kişi şoňa aýyrýan ekeni. Sen meň bilen tanyşan günüňden bäri gözüň meň gyzyllama satmakdamy? Ine däro, söýýän adama ýalňyş düşünýärler. Eger birden öz günüňe kynçylyk gelip satjak bolaýaňda başga ýere sokulma diýip men şo zatlary gözläp durun. Iň gymmat alýan ýer nir diýip durun. Aýral men ýöne aýyrsamam seni boş goýjak däl Nurtäç. Mundan hem ýogynyny atjak. Mundan hem Müşderiýa. Kim bilip dur? O probasyny görünip duranok a. Müşderejik takar pul dursun elimizde. Nagytça pul dursun şo gymmat alýan wagtlary sataly. Soň arzandan alarys aşkym. Altyn aý boldy sataly aýraly. Esasy nagytça elimizde pulumyz dursun aşkym. Aýralylaý men seň aladaňy etýän-ow. Men bar nadaýetsam size şuňa size bir zat bolsa men nädip ýaşaryn bu dünýede. Essalawmaleýkim hormatly müşderilerimiz! Gol rekord döwlet Türkmenistanda perekazin halydyr. Tutuş halyň bahasy 1000 manatdan, biz ilerýän alnamyzda kwadrat metr däldir. Tutuş şu görýän halyňyz 1000 manatdan. Diňe bu reňki däl ine ýerdäki duranam 1000 manatdan. Tutuş özi 1000 manat mähribanlar. Öýleriňizi bezejek, rysgal döwlet getirjek halylar. Haly göl Eýrany korup gidýän mesele ýok. Galyňlygy meň ýüzümdenem galyň hiç hili problema ýok göni diýilýän ýere zawodskoý eýran halysy tutuşlygyna-da müň manatdan mähribandyr üçe dört gidýär bu görýäňiz gaty uly zat mesele ýok pon daşdanam al ýakyndan mesele ýok hökman habarlaşýaňyz mähribanlar ýerleşýän ýer obýezdnoý ak kenar zdaniýa habarlaşmak üçin 61 60 70 nol nol. Janyňyz sag bolsun. Genjem barmy diýen soragyma ýok diýip jogap berdi. Genjem barmy? Ýok. Ýa şul Genjeme jaň et, janym men seni söýýän diýen bolsa, onda sowgatlar gowşurjakdym. Ýöne Sebäpsiz ýylgyrtmak rubrikamyz bilen dowam edýäs. Her gezek ýaly bilşiňiz ýaly aýda bir telefon sowgat berýäs. Sebäpsiz ýylgyryş. Bu gezekki edýän zadymyzy diňeje tomaşa etmek galýar. Telefony güli eýesini tapmaga gitdik. Essalamu aleýkum. Waleýkim essalam. Gowmy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Genjem barmy? Ýok. Genjem ýok. Çagalar? Bar. Onda bu gülleri şu çagalara bermeli. Aha. Sag bol jigim. I bu telefonam Tak. Biziň adymyzdan sowgat. Ol bar mesele şu. Sag bol Hiç ýok. Sag boluň. Taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Sag boluň. Bärde tomaşaçylarymyz bar, sag bol diýseňiz boldy. Ýene köp köp sag bol oglanlar. Adyňam bilemok. Kakajan. Kak, menem Kakajan. Atdaş ekeni. Hakyky adyňyz? Ymamguly. Ymamguly. Sag boluň, sag görşeli. Aslynda bolmalysy Genjem barmy diýen soragyma ýok diýip jogap berdi. Hawa Genjem bar diýen bolsa, ýa şul Genjeme jaň et, janym men seni söýýän diýen bolsa, onda sowgatlar gowşurjakdym. Ýöne ýüregim etmedi has dogrusy. Onda-da nesip etsin ýaşuly, gowy habarlar getirsin. Bir sözümiz bar biziň, Janym, janyň, janym ýaly saklaýyn diýýär. Ýöne şol janyň bolmasa, ana onda kyn. Sag boluň. Ömür boýy seň göwnüňi ýykmaýyn Aýt maňa isleýän tenim janym hemme zada. Salam başlyk maňa 3 million karz berip duraýyň. 3 million pul pul kän dämi ne Nämä gerek ol? Nämesi gülkünç şumat şu zadyň? Sen şumat nagşyň üstünden gülýäňmi ýa nagşçyň üstünden gülýäňmi? Allah Tagalla seni bu derejä biriniň üstünden gülmek üçin getirdimi? Karoçi, sen aýlygyňdan üç million alarsyň danym, getirip şu gyza berersiň. Senem yzyna bermegiň geregi ýok puly. Senem şul aýdanyma närza bolýan bolsaň, puly bermegiň geregi ýok. Işden çykyp gidip bilersiň. Düşündiňmi? Indem çyk komtdan. Bagyşlaň başlyk, puly özüm berin. Gowmy indi işler? Aý ýuwaş ýuwaş gaý. Aýdap ýörsün. Diýmara. Bir başdan oglum bir ýaşady tüweleme. Hawa. Ilkinji gezek kaka sözüni agzada. Tüweleme. Maňa dagy seretsene. Garnymda ýatan bolýar. Irden men bujinlik gurama. Ýüzüm urup turuzýar irden. Çaga başga zatda ýa-ýa. Perişdejik-dä bular. Ana, çagalaram jaň edýär. Hany alaly. Bu oglum, wiý janyma, akylym aýsy. Priwetik, priwetik, akylly aýsy. Ine Gurbanç daýy seret. Priwet diý Gurbanç daýa. Salam. Salam diý. Aý tüweleme. Oglum indi Gurbanç daýa-da öýlendi ýok. Toýuna pişme gapar ýaly omy? Janyma. Oglum iýmişdiňmi sen? Akyllyja bolýamy sen? Janyma. Gijä galaýma, sekizde gelgin. Gyzym, giýewe aýdaý-da, şo howlakda garažyň içindäki duran musorlar üýşüp gitdi-dä, şony dökäýsin-dä. Eje, näme üçin meň ýoldaşym musor dökmeli? Baran Aýşadyň ýoldaşyna diýýä. Meň ärim musor döker, meň ärim uly işler edipdir. Dökdüriber-dä äriňe, iň soň näme diýseň edip ýör-ä. Bar gyzym, tur. Aşakdan çörek alyp gel, nahar iýerin. Boldy. Gyzym, gaty görme ýaňky diýen sözüme. Azajygam bolsa düşünensiň-ä. Düşün diýdim saňa ony. Gyzym, şu zatlara sen özüň günäkär. Köpçülikde äriňi sylaman, özüň ýol berdiň şu zatlara. Köpçülikde beýdip äriňi sylamasaň, kiçeldip ýörseň, äriňem sylamazlar, senem sylamazlar. Gördüň dämi Aýşatjan äriniň arkasyny tutýar, ärini beýgeldýär. Görýäň dämi? Ýogsa şoňam äri seňkiden üýtgeşik ýeri ýok. Ana seň ýoldaşyň gelmedimi yzyňdan? Şuşa şonyňam özüne bolman geçdi nämesi bilen ýaşap ýörsüň şoň. Seň şonyň işinden näme peýda bar bolmasa ýanynda işläpäýin şonda. Ärim hakda diýen zatlaryňyz özümiz näkar boldum. Buýan dogry aýdýa eje. Ärini köpçülikde kiçeldýän aýal başga erkeklere başga göz bilen sereder. Bu zatlary diýmegiňize men özüm ýol berdim. Senden bir zat sorajak ýöne dogryňy aýdaýda. Hawa aýda. Men seni şonça wagtlap sylaman ýördüm näme üçin şleýäň? Maşgalany saklamak üçin haýsam bir birini geçirmeli boldy. Düşünýän şu derejä özüm eltdim. Dogrymy aýtsam çagam üçin udaltdym. Öňki söýgini gazanyp bilermi men indi? Men-ä duýýan birinji ýer alyp geljegimi. Pälwan ekranyňyzda Pälwan Gurbangeldiýew. Haçanda aýaly ärine gygyranda şol ojakda rysgal berýän perişdelerem gidýändir. Şol öýüň äriň rysgalyny gaçyrýaň. Men-ä saňa ynanýan ýer aljagyňa. Ol ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň Tejen etrabyndan we hasap 6-nol. Tejen etrabynyň pälwany bu halkara ýaryşynda Finala çykyp, milli göreşde bu leýem altyn medalyň eýesi o taýda hiç bir göreşini milli göreşi hatda. Şunça ýyl trenirowka edemde-de şeýle özüme ynamly ýaryşa çykyp görmedim-de. Ýöne maňa şu sözüň uly güýç berdi. Ol wagt tamamlanýança pälwan göreşmedi. Alyş göreşinde-de hiç bir göreşini häzirki wagtda wagt tamamlanýança göreşenok. Sekunt ençeme halkara ýaryşlaryň ýeňijisi. Dünýä çempiony, ýurduň ençeme gezek çempiony Pälwan Gurbangeldiýew paýtagtynda dowam edýän bu halkara ýaryşynda hem finala öz adyny ýazdyrýar. Daştarkaňyzy getirdim size bermedim. Eý size bermedim. Maşgalada her kim özüniňki dogry diýmän meňki ýalňyş diýip öz ýalňyşynyň üstünde işlese şonda durmuşyň manysyna düşüner. On gün mundan öň kim ynanardy, Paýhas restoranynyň şeýle gözel, şeýle üýtgeşik dizaýnda myhmanlaryny garşy aljakdygyny. Adamlar, Paýhasyň ýene bir paýhasly göçümine syn ediň, tomaşa ediň. Biz gaty uly buýsanç bilen şu owadan pursatlary siziň dykgatyňyza ýetirýäris. Gözüňizi aýyrmaň. Özüňiz-de dynç alsyn. Toý hakdaky ýene haýsy restorany tutaýyn diýlen sowalyň Jogabyny özüňiz tapýaňyz. Rabota. Bu ajaýyp bezeg, bu ullakan monitorlar diňe şu günki dabara üçinmi? Ýok. Indiki toýlarymyzyň hemmesi üçin. Paýhas toý hyzmatlary, Ýagşy Goşunow, Ýagşy Show Production bilen toýlanan toýlar. Göräýmäne bir günde geçýän bolsa, şoň ýakymly ýatlamasy bir ömürlik ýadyňyzda galar. Ynam sizden, netije bizden. Toýda görşeliň!